Salamu alaikum dostlar. Şu gün aktrisa denen Angelina Jolie vardı gurrun edelim. Seredin yerin yüzünü tanalyan artistamken, aydımçamken yönü sanay malsının at tutuluyor. Men diýänim şular ýaly ýerde. Näme özüňe Angelina Jolie'dir ötýänmi? Ya da özüňe Shahrukh Khan'dır ötýänmi? Şey diýip sanay maly artistiň ýyldygyň adyna deňelýär. Znaçy şolar biлекlerden has üýtgeşurak bolmaly. Şoň üçin şu gün şu denan bardy gurrun etýär. Ты не передашь мне соль? Она посередине. Она посередине? Да, между мной и тобой. Seredin şeýle bir söz bardyr. Çaga samsyk diýme, samsyk bolar diýilýär. Hakykatdan belli bir derejede täsir etýär şol. Birini akylly ökde sen diýen bolyn şo boljak bolýar. Ýa-ni aýtşymýaly dereksiz samsyk diýenim bolyn öwrenşýär şoňa adam. Indi men näme üçin bellek geçdim şunu? Bilýärdiňizmi, şu Angelina Jolie yetkinjeklik ýaşyna çenni ören, yaramaz, bozuk denan bolany. Ahäzir bolyn dünýäň güdürine hemme kişi şoňa meňzäsi gelýär, iň bir elegant, ogodon, tertipli denanlaryň biri diýip hasaplanýar. 75-nji ýyl Amerikada dogulun, ejedem aktrisa, kakadam aktyor, kakady has tanalýanrak aktyorda, nirde görüp bilýär diýseňiz, men deň duş bolsaňyz, bir döwür Anaconda diýip bir kino bolmaly. Şo taýdaky отрицательный gahrymanyň rolunu oýnaýan adam şu Angelina Jolie'ň kakasy. Ýöne gitçikka şu ýerken kabul edilen o. Şeýdi ben hemme dada garşy bir hili pikir döreýär, şoň üçin ören yaramaz ýaşan, ören yaramaz enlikde bolan. Ýöne kino düşüp başlandan soň şu ýer kabul edilýär, ökde aktrisa diýip başlanýar. Ana şo taýda saňa bolan jogapkärçilikmi, ynammy, düýbünden başga denany gurýar şuny. Hasam Gia diýip bir filmi düşünden soň. Şu kinoň üstüne bir munçuk durup geçen dostlar dinleň. Bir döwür Gia Maria Carnage diýip bir model bolan, hakyky bolan waka. Sehel salymyň içinde ören populýarny bolýar, dünýäň ýüzünde iň gymmat tölenýän model gyýylan birini gurýar. Supermodel diýip bir söz bardyr. Şo söz şundan gelip çykan näýär. Bir döwür işläp ýörkä suratçy aýtýar, Gia, näde sen yarayan bunça işe diýilenne? Men ýöne modelle, men supermodelliye. Ana şondan soň supermodel sözü ulanyp gelýär diýilýär. Ýöne bu denan ören, yaramaz, hapa ýaşan. Köpüňiz bilýänsiňiz şu modelni biznes iň bir hapa ýer diýip hasaplanýar. O döwrem hasam şoň urjalan wagtda 5 ýylyň içinde iň gymmat, iň ogodon, iň ardalanýan model gyzan ýere düşüp tenini satyp ýörün, ýüz keşfini sereder ýaly däl bolan erbet denany gurulýar. Hudaý saklasyn dostlar. Ýöne şu kinony görmeňizi haýyş edýän men. Görüp bolanyňyzdan soň içiňizde bir hili boşluk galar, bir hepdelap dagyn aýdarlar sizi. Ýöne ören pauçiçilnik kino. Indi men aýtjak bolýanym şu kinodan soň ören uly haberler şu aktrisa denana iň bir talantly aktrisalardan biri diýip kabul edilýär. Ana şondan soň biziň tanaýan, biziň görýän Angelina Jolie'mize öwrülýär şu. 2009, 2011, 2013-nji ýyllar Forbes jurnaly Gollywood'un iň gymmat waha aktrisa denany diýip hasaplady şuny. Angelina Jolie şu wagt diňe bir aktrisa dälle, o onuň pasoly bolup çykyş etýär. Hayır sahabada häzirçe 200 milyon dollar töwerek pul çykdy eden. 6 sanam çagasy bar. Soňky ýyllyklarken kino düşenok, ýöne şeýle bir zat da gyzyl daroşka diýilýändir. Her ýyl şolar ýaly meriperiýata geçirilenne topdak artistler geçip baryan bolsun, öňküräkler hem geçip baryan bolsun. Şolaryň arasynda Angelina Jolie gelse, şo taýda bolsa, hemme fotograflar, suratçylar diňe şu denan suraty düşürýärler. Diňe şuň aýdynna. Şolar ýaly bir üýtgeşikliği bar şu denanyň. Ýöne özi deň duşlar Gollywood'un içinde hiç kimken halana okşuny. Adam zinan kardeşleri. 200'lü ýasama diňe gowsurap ýaşaýar diýip gurrun etýärler. Bu bolyn kim gurrun etýäni bilse de kän gaýtaryk beren ok. Aslynda hiç kim bilen kän dostlaşan ogum. Ýöne men şu 200'lü ýasama gowsuraýar diýen ýerim üstüne durup geçetim gelýär. Sizem pikirleňizi ýazyň dostlar, wažyn şu taý. Seredin 200 milyon dollar haýyr sahabada beren soň ýygyna alym şo puly. Ýok, alanok. 6 san çagasy bar diýdikde, 3'ü özüniň kuý, 3'ü çagalyk alynan. Şo çagalary alyp taşladym bir ýerde. Ýok, taşlanok, öz çagalary deňine gowurup saklaýar. Ya şu etýän ýagşylyklarynyň daşary bir ýerde wejera bolup has nejit bir ýerde görünýärmi? Ýok, görünýär. On soň şol ýasama bolup etsin, çyny bilen etsin. Men kän wažny dämi ka diýen. İň esasy zat, ýanky zatlar ören kän pul.
ören uly bir giden adama peýda berdi. Şo wajypmyka diýen. Indi soraw, başardyňdan özüňi erkedip gowy tarapdan görünjek bolsaň gowmy? Ýa-da edenim etýän zato çesna, şolar ýalyp ýaşatan gowmy? Ýazyň dostlar pikirleriňizi ýöne bir zady berip bellemeli. Iň gowy zatlary öwretýänem artistler biz şolardan öwrenýär. Iň bir wejera zatlary ilkinji bolup görkezýänem ýene artistlerdir. Şoňa düşünüp seresek gowy bolarmyka diýen. Şanyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Hacıdan gelen soň şu. Ava, hacıdan gelen soň şu mekanjan işte dileget denem. Dostlar salamu aleykum. Şu günler Türkmen elimizde ağalar, jigler, dogonlar, eneler, atalar hacı pardan yerine getirip geldiler. Şolong sadakalary berilip durup kabul bolsun bizem arzuw ýoly bolup şu hyzmatlaryň birini Nisip bolsa ertirem, birinem hacı sadakasy bar. Nisip bolsa onam bir kemse yerine getirer. Esasy jiglerimiz, dogonlarymyz, ağalarymyz hemmeňiziň hacı sadakalaryňyz, hacı pardaňyz kabul bolsun. Gideyin koyma uzak yollardan, sen beni kora yaman gülürdün. Dilime sen asın Allah, kuluma kenasın an, her sese özüm çer.